Hemmeňize salamu aleykum. Käbirleňiz gynanýaňyz hemme zat kitaýsky bolup durdy. Kitaýsky zatlar iýen biziň aramyzda. Kitaýsky söýgi, kitaýsky duýgular, kitaýsky dostluk, kitaýsky çağalar mähri enatysyna bolan. Häzir hemme zatlar gorkarçyk. Erbet meni südid etmeň, men görýän zatlarym şurýan. Janyňyza başyňyz dik bolsun. Dostum, jaňydyp çağır, kömek edersin de. Hadi. Alo, salamu aleykum dost. Qoğum yağdaylan, canın sağ mı? Dost. Hadi. İyiydi mi, işte mi? Ağa, bada tanıyan evlen mi? Baba. Şolan tahiri oldu da. Dost bolman da. Yani o kömek edilmeyen vardı, yani öyleydi. Ya dost men şumady isläp döner. Kömünçülük koyup taşma ýanynda başyklarymla men barulmam. O da fatwa mı dost? Bol ya dost, bol yaş. Timon, näme? Ay bir piýje oglanyň berli. Baýan edildi mene işe var ya. Sonra gaýlara seredäme gödüm çıkarın. Böyle kıymat. Alo. Tamam uçan. Düşür men geldim. Alo, Ravşan, Oğma, dediler gitti gelme. Oğlum Ecan Bahadır'dan gelýärdi, başyma agyrrak, gel kömek edäýdi. Ecer ya, soy. Doğru oğlum.